1987 yılda kalkağımı tahta planını qoğud yerine getirdi. Birgatimiz soyul qoğud oldu. Sondan başlamaz şöyle köçe yoldan ötüp baryaqa arman qıyırlar gelirler gözünüz aydın. Tahta planımızdan doğaldı. Şimdi bugün birgatimiz hem şun doğalıyor. Gelip hemmemiz bilen talamlaşıp şunyal dayxallar bilen şeyle bir mehirlik görüşüp şu öd yoluna gitti. Bu yoluna giden adam benim ağzıma sobatır qoşquçuk geldi. Täze başlık gelen teň. Kalqadymyz güller berdi. Başlygymyzyň aty bolsa, orad Allah berdi. Başlygymyz Allah berdi. Täze işgär beller berdi. Kalqada ayağa galdyryp, hakykaty gözler berdi. Gadirmiz dost ýazmyra. Halkyň tiýlar çekden rahmet, rahmet toňy ýaşy rahmet, on altyn pelleriňe. İhlasly ýapyş işiňe, ordan dakyn döşüňe, öwrek daşyň hayran altyn jüýjany goýtanyşyňa. Tinde bar köp müňçeler, ýüregelli ýygymçylar, göz tumar aman ulçylar, on ýygymçy gellerine. Gaýdlarymyz o janada, gollarynda bardyr gaýrat, halka gerekdir hemmeda, gonak bir ýerlerine. Teýal kaçyp ahar gaýyp, işegit ýar täher gaýyp, sözleýän sözi şeker gaýyp, gonup gaýdlaryňa. Deputat gelin ogul gerek, 10 hektar sürer bäşe derek, plan çaltdy olmak gerek, gonup gellerine. Uçularyny şygy aşyr, gowlarynda ýokdur ýaşyr ýaşyr, plany artygy bilen aşyr, gonup tuğçularyňa. Hatta uğratar köpek gurban, içeden de haydar durman, goğunin calmaz bir gert olman, ona bir dayxallaryňa. Parta daşar hal murad etip, öd aladatı ödene yetip, yollarda gaçyrmaz ýekaje bütün onu dayxallaryňa. Gaýdlarymyz çemen maýa, ýekütüni etmez baýa, adawreňiz ýetden aýa, gona kuça gaýdlaryňa. Kerwan başy ogul döndü. 200 klat tereden indi. Gödüň aýdyň bir gert boldy, on ýygymçy daýdalaryňa. Ýygymçylara altyn peller garaşýar, ýygymçy gaýdlar maşin bilen ýarşýar, guljan daýdan sanyňy goşgular goşýar, onuň azat ýyllarynda.